şu videodaki gök suwly ýeriň salgysyny soraýanlar üçin kartasynyň suratlaryny goýýas. Ine şu gök suwly ýeriň kartasy Google kartadan alyp goýduk. Nohurda köne gümmezden geçen ýerlerinde Google kartada görüp barıp bilersiňiz. Gradusly tapýan diýseňiz gradusly suratyna goýduk. Gön ýol çizdirseň asfalt ýol barmaýanlyk üçin Google karta çyzyp berenok. Galanny özüň şo karta boýunça ýörep tapmaly. Garaz köne gümmezden geçeňde gaty daş ýerde del, köne gümmeze goloy bir ýol belet bolsa tap bolajak yer gaty bir daş ýerden kim gitjek bolsa videony skaçat edip alyp biler, like basmagy ýatdan çykarman gaýrat.